Öz döwrüniň futbol ustady Zidane Cristiano Ronaldo baradaky aýdan sözleri futboluň muşdoklaryny ören duýgulandyrdy. Cristiano Ronaldo 2026-njy ýylyň dünýä çempionatyna soňky oýunyna Zidane şeýle tesbir galdyrdy. Ronaldo'nyň Ispaniýa bilen soňky duşuşygyna göz ýaşlaryny görüp ýüregim ýyldy. Bu göz ýaşlar şahsy maksatlar üçin näp, öz watan üçinligi açyk we aýdyn görnüp durdy. Öz ýurdun janan söýüp, şo kubu eýleme üçin 41 ýaşynda ähli okuýup başarnygy, jan teni bilen futbol oýnaýan ýene şeýle insan barmy? Şu zatlara garamazdan käbir adamlar onu tanqid etmäge bar bahana taparlar. Men Cristiano Ronaldo'ň diňe bir zady. Ýagny dünýä kubogyny gazanmagyň beýik netijedigini, ýöne ol futbolistin nähili beýikligini ölçeýän ýeketek terezäligini düşünmegini isleýän. Onuň futbolda gazanan üstünlikleri bir kubogyň derejesinden ören ýokarda. Ronaldo'ň goýan rekordlary, çärek asyryň dowamyna çeken dyngysyz zähmetleri belki futbol alemi inni beýle zekine şaýat bolmalydygy mümkin. Zinedine Zidane